geleceğe umutla bakalı. Käbir zat hakkında pikirlenýän her günni ýöne şol mesele çözülmez hiç bir günni. Bu durmuş gidip barya hakkında nakıma inni pullu dost ünüs vermezler akıllı. Düşünýän namazlı inni pes günü her kim gazyp ýa 5 günlük meskünü solurup bir gülü gonyp ýa her gülü ýöne şükür etýän az olsa da şu günü bar ýogy sylygy goýma tullar gymmady iň berkisi goý gardyş en ataňa hormaty Tanrym gora bizi uy bendeňe insawy ýoksa mazır ýa menlik insany şeýle bir gün geldi dostum ele elli peýdany görýänçe gardaş diýer senli inneki dost ýer tananyp meskunny şeýle bir dost wady taşlamaz hiç pes günni Nirayetde gardaş bu durmuşun hakkımı Gel sonra düşünürce hakkımı Hanı geleceğe umutla bakalı Yalana azmalı hakikati tapalı Nirayetde gardaş bu durmuşun hakkımı Gel sonra düşünürce hakkımı Hanı geleceğe umutla bakalı Yalana azmalı hakikati tapalı Dayıncık iştat yok hadacığım tülay Her günüm şöbür gün täze günü havlu gay Käbir insan mesbugün käbir hon doýguly Çyny bilen diýanat neresi görgüli Söýgän namazyny ýöne ýürek bergili Söýmesen sollurmay hawadan bir güli Durmuşdan azmy hiç goýberme ýalňyşlar Aryn ýakır bir gün göz ýaşly gargyşlar Silaýan ataňy bolholary daşgala Käbir insan bazar bolýaly maşgala Henata bermesin yekiligi perzende Agzy bir maşgala münasip hervende Her günüme şükür edýän barym az görmän Ulumsy dälemmen gezem ok yüzü vermän Hineli oýnyken durmuş diýip bakanyň Bilenimi duýdurjak bu durmuşyň akymyn Nirayetde gardaş bu durmuşyň akymı Gel sonra düşünürce hakkımı Hanı geleceğe umutla bakalı Yalana azmalı hakikati tapalı Nirayetde gardaş bu durmuşyň hakkımı Gel sonra düşünürce hakkımı Hanı geleceğe umutla bakalı Yalana azmalı hakikati tapalı